Döwlet Energetika Institutunyň aýtadan dikendilen energiýa çeşmeleri ylmy öňümçilik merkeziniň direktori Kakagelle Sarayew ýokary döwlet wezipetine dalaşýarlygy ködürlemek hakyndaky teklipe garadylar. O mesele boýunça pikir alşmalaryň barşynda ýygnatmyjylar dalaşgaryň terjime haly hemde zähmet ýoly bilen tanışdylar. 1990-njy ýylda Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutuny tamamlap, Sarayew injener mehanik hünärini elerlik hemde mariýazot öňümçilik birleşigine zähmet ýoluna başlady. 2001-nji ýylda harby gullugyň tamamlanandan soňra Mary welaýatynyň maşyn guruluşy zawodyna injener tehnolog, injener metalist wezipelerini hemde 2002-nji ýylyň oktyabr aýyndan başlap ýurdumynyň Döwlet Energetika Institutunyna dörli wezipelerdi işledi. Çykyş edenler dalaşgaryň ýokary guramaşylyk başlangyçlaryny we hünär derejesini, işde toplanan baý tejribesini, nusgulyk maşgalawaş hökmünde münasip şahsy häsiýetlerini aýratyn belediler. Ýygnatmyjylar Kakagelle Sarayewiň energetika ilmini ösdürmäge goşan uly goşandyny nokta Türkmenistan prezidentiniň 2022-nji ýylyň 12-nji martyna geçiriljek saýlawlaryna oň ýokary döwlet wezipetine dalaşgarlygy hödürlenmegini golladylar. Ýygnananlar ýurdumynyň jemgyýetçilik, ykdysady we medeni durmuşyna işden gatnaşan ýokary döwlet wezipetine dalaşgary üstünlük arzu etmek bilen oň baş wezipetiniň her bir işe pek ýürekli çemeleşmekden öz halkynyň mertebesini beýninde götürmekden ibaretligini belediler. Şeýlelikde ýokary döwlet wezipetine ýöňde boljak saýlawlara taýýarlyk görmek boýunça guramaşylyk işler dowam edýär. Bu çäýerleriň açyklyk hemde aýanyk ýagdaýyna geçirmegi, ýurdumynyň kanunçylygyna raýatlaryň özleriniň konstitusiýon hukuklaryny erkin hemde dowly derejede amala asyrmak üçin mümkinçilikleriň beýan edilenliginiň nowatdaky syltamasydyr. Döwletçilikli we ösüş ýoly bilen önemli we variant türkmen jemgyýetini mundan meýlekde demokratiýalaşdyrmagyň ýoluna möhüm ädim bolan bu möhüm jemgyýetçilik syýasy çäýeriniň ýokary guramaşylyk derejesini üçin etmek boýunça ähli zerur çäýerler